Lüks avtomobil diýilende nähil häsiýetli avtomobilleri gözüňize gelýär? Prestij, tizlik we adrenalin, kämil tehnologiýa ýa-da maşgala bilen geçirilen howpsuz ýolagçylyk. Elbetde komfort we ýokary hirli ses sistemleri ýatdan çykarmadan. Bu videoda biz öz kategoriýasyny iň lüks avtomobilleri görürüz. Egerde oligarhiýa ýa-da prestij siziň üçin esasat bolsa, onda siziň gözleýän ulaňyz şulardan biridir. Rolls-Royce Phantom, Bentley Flying Spur ýa-da Aston Martin DBS 12. Rolls-Royce Phantom 6.75 litr V12 motordan gelýän 563 at güýji bilen lüksüň nişany bilen Phantom. Diňe bir avtomobil däl, edil sunugat eseri. Gilia Tyler'ın ajaýyp dizaýny göz gamaşdyrýan Phantom. Uzun we haýwatly gurasy bilen özüňi sultan ýaly duýýan. Ikonik ön kabel sofkasy we el bilen edilen detallary bu avtomobiliň awraýyny görkezýär. Gözüňe getir. Gyzyl halyň üstüne ýörüp barýan ählidir saňa seretýär we sen bir şa ýa-da şagy ýaly duýýan. Rolls-Royce Phantom hem Starlight Headliner ýagny ýyldız patology, ýörüte zontik goýulýan ýeri we sowadyjy hemde şampan stakanlar bilen bile size şol duýguny ýaşadar. Indiki duralga Bentley Flying Spur 6 litrlik V12 motor size 626 at güýjüni ödürleýän bolsa, Stefan Sieloff'ın nipis çyzyklary bilen bezelen Flying Spur biziň lüksüň boğuculuğundan halas edýär. Daşyndan seredilenne şa köşklerini atlatýar. Emma esasy jadi içinde size garaşýar. Elle edilen detallary ýokary hillidir örtüý we bir kemsiz işçiligi size garşylan ilkinji pursatyndan başlap bize möhüm kişiligimizi atlatýar. Kişiye göre ýürüt önümçülük aýra tynlyklary bilen Flying Spur siziň stilinizi görkezýän sunugat eserine uğurlaýar. Ýygy oturujy ýaplanyňyz bolsa, sizi şahlary ýaly bir komfort we ýokary derejeli sessizlik garşylaýar. Flying Spur bilen ýolagçylyk etmek bir menzile barmakdan ziyada ýolagçylyň özüni bir lezzet töwürýär. Lüksüň şahlaryndan ýene bir bolan Mercedes Maybach S-Class bilen ýolagçylygymyz dowam etýär. 6 litr V12 motory 621 at güýjüni hödürleýär. Gordon Wagen'in golunu götürýän dizayn bolsa, ajaýyp çyzyklary bilen göz gamaşdyrýar. Kämilleşen tehnologiýa we sürüji assistent sistemalary howpsuz we komfort ýolagçylygy bize wada berýär. Maybach S-Class'ın oturuşlaryny bolsa size spa hyzmat garaşýar. Massaj etken oturuşlar, ýürüte klimat kontrol sistemasy we Armster Surround ses sistemasy bilen ýolagçylygyň dowamyna stressden uzaklaşyp özüňizi aýnadyp bilersiňiz. 5.2 litrlik V12 motorundan alınýan 725 at güýjü bilen ikonik dizaýny modern görnüşi bilen DB12 Marek Richman'ın uslatlarının netijesinde canlany James Bond filmlerinden atılıp çıkan ýaly görünýän dizaýny, güýçli motorlary we lüks interieri bilen agent filmlerinin gahramanlarynyň duýgusyny bize ýaşatýar. 0-100 km/s tizligi 3.4 sekundda çykýan bu ulaw performansyň aşyklaryny kanagatlandyrýar. Yok, lüks siziň üçin oligarhiýa ýa-da prestij däl, adrenalin we tizlik bolsa, onda Porsche Panamera, BMW M760i we X-Drive, Ferrari Portofino öňümizden çykar. 4 litrlik V8 bilen 600 at güýjü hödürleýän Panamera Michael Maurung tarapyndan kämilleşdirilen bu sport avtomobil Porsche Active Suspension Management we 8 gatly PDK korobkasy bilen size bir kemsiz sürüş tejribesini ýaşadar. Panamera 0-100 km/s tizligi 4.2 sekundda çykýar.
Kapodunun aşağındaky 6.6 litrlik V12 motorunun netijesinde 617 at BMW-ni tirkap barýar. Karim Habib'in dizayn bolan Bulo, Edil sunugat eseri M-Sport Automo ve X-Drive sistemasi bilen öwrümlerde size howpsuzlyk duýgusyny berýän M760i bir wagtyň özünde 0-100 km/s tezlige 4 sekundda çykma bilen performans aşyklarynyň ýüregine girýär. Bu aşynyň roluny geçiren wagtyňyzda size adrenaliniň derejeleri ýokarda bolan tolgundyryjy sürüş tejribesini ýaşadyr. Bu gezek arkadaky 3.9 litrlik V8 motordan gelýän 600 atyň sesi bilen adrenalini bize ýaşatjak Ferrari Portofino Flavio Manzoni'ň golunu ötürýän ajaýyp bir dizaýny bilen özüne çekýär. Ferrari we tizlik muşdoklary bu avtomobiliň 0-100 km/s-da 3.5 sekundda barmasynyň netijesinde motordan gelýän güýjüň sesini we adrenaliniň partlamasyny duýarlar. Deniziň kenaryna tarap ulap barýan ýolda güneş barýar Portofino'nyň roluny şemal taşlarymda, aydym ruhumda we azatlyk duýgusy bütün bedenimi gurşawaly. Portofino diňe bir rodel, azatlyk duýgusynyň özü. Eger de siziň üçin lüks, teknologiýa we komfortyň ajaýyp sağlaşy bolsa, onda siziň gözleýän avtomobiliňiz Audi A8L ýa-da Lexus LS 3 litrlik V6 motor 340 at güýjüni öndürýän bolsa, Mark Lichten'in dizaýny modern we sofistik bir estetik ödürleýär. Audio ML bilen aktiv sürüş asistenti we Bang & Olufsen ses sistemasy bilen size iň täze teknologiýany we komfort ödürleýär. Giň interieri we aýratyn zakaziýal görnüşleri bilen şalara meňzeş tejribe ýaşadýar. Japon nefisligini we teknologiýanyň ajaýyp birleşigi 3.5 litrlik V6 motory 354 at güýjüni bolan LS sessiz sürüş tejribesini we Tado Maron nefis çyzyklary bilen janlanan LS milli Japon estetikasyny modern çyzyklar bilen harmanlaýar. Meşhur Mark Levinson ses sistemasy bilen LS'in içindäkileri bir kemsiz akustik tejribe ýaşatýar. Lexus Safety System Plus 2.5 sürücüni we ýolagçylary ýokary derejeli goraw bilen üpçün edýär. Men üçin lüks maşgalam bilen geçirilen wagtym diýen bolsaňyz Volvo S90 siziň arzuňyzdaky avtomobil. Howpsuz we maşgala esas alynan lüks isleýänlere Volvo S90 2 litrlik T4 motory 320 at güýjüni öndürýän Robin Page tarapyndan dizayn edilen modern ve minimalistik estetik ödürleýär. Pilot Assist sürüş kömekçi sistemasy we Bowers & Wilkins ses sistemasy bilen size howpsuz we gyzykly ýolagçylyk ödürleýän S90 giň interier we komfortly oturuşlary bilen maşgalaňyzy hezil gezelençlere ekidip bilersiňiz.